Nuraman söýgülisi bilen sögüşipdir-ow. Onda sögüşende näme? Göräý-dä o gyz-ow. Pully-ow. Pully gyzmy? Hawa. Eý, maşyny bar, jaýy bar, üç, äý, dört-bäş sany magazyny bar. Kakasam firmaň başlygy-ow, göräý-dä-ow. Nätdiň-eý? Eý, aýtmakaň söýdüm-ow. Meň bilen tanyşdyraý-da, aljak öýlenmeli-ä bilýäň-ä-row. Allyň özi ekleýär-ow. Eý, dost, tanyşdyr-da-ow. Edip oturan gürrüňiňiz nähili-ow? Näme bolupdyr, agam? Bagt diýilýän zat pula satyn alyp bolanok. Egniň haltalam bolsa, eliňde erkiň bolsun. Pul eliň kiri. Bagt pulda däldir oglanlar. Hakyky bagt söýgüdedir. Dogry aýtdyň agam, gözümi açdyň-ow. Sag bolaý. Taňry ýalkasyn agamjan. Ýadyňyzdan çykarmaň oglanlar. Aý sag bol agam. Garaý ýok bolsanaý akylyň bolsa mala dogry meň bilen geçmeýä onýalda kiri bagt ýok pul zat diýip bol tanyşdyr Jaň edeýin. Hawa gowja ýaşanymy bilýän men naýan ýa gürrüňler meňe geçenak boldy boldy indi tanyşdyrýaň sen meni bilen.